Hany bärigem seret. Baş üstüne aýdyň, nämeler gerek? Meni diňle, biziň agzymyz bekli. Diýmek gowy iýip içmäge hakly. Ýaňky aýdanlarym, çorba işlekli. Gijä galaýmagyn, agzymyz bekli. Bolýa, häzir derhal ederis taýyn. Arma, jan saglyk berkmi? Agyz açmaga geldik, agzymyz bekli. Başlygam ýanymda, hany eliňi galdyr. Gaýrat et-de, düýnki dokladam doldur. Bolýa, sag bol. Habar tutaryn ertir. Han sagat näçe? Entek-entek ir. Oho! Salam! Nähili gowumy Begli? Şu wagt senden tüýs wagtynda jaň geldi. Ýok-how, iş, alada nirlere gaçjak? Ynha, başlyk bilen agzymyz açjak. Agyz beklän bolsaň, geläý-ow senem. Aý goýsanaý, beklän bormaý sendenem. Aşgazan bahana, imanym pesdi. Ynha ölemizok, biziňkä bekli. Bolýa sag bol, agyz açar wagt geldi. Seň agzyň bir eýýäm açylyp boldy. Onça gijikmedim, bagyşlaň meni. Düşünmedim, nahar gerek däldimi? Ýo, getir. Men iftar edinjek hökman. A bu naharlanar.